السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve mehabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavm-u hişiniz, enatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Pek Allah Teala yurdumuz parahat, vatanımız emniyet, ağzı birlik, İman abroy mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. İnşallah Allah Teala'nın köklemeği bile bir gecede tarihte bir mühim bir gurrun Resulullah'ın mübarek yaşayışından ve sahabalarını daş yurda iyi verişinden ve içinde esasen almalı derslerimiz camiamıza, yaşlı yaş küçüğümüz, ahun karaçığımız, hemmemizde bir esasi bir dersler var. Huday koklediğinden ihlas ile kulak asayılın, ihlas ile ders alayılın, aydiyanı eşdiyan Huday için olup da hiç karaz maksat bulmani minber diğerleri karaz maksat dökülyen yer değil. Minber diğerleri nasihat cay. İslamiyet ve Allah Teala'nın rızayeti ve Allah Teala'nın mehabbeti ve Allah Teala'nın pek dini yayramalı ve yayramağa sebep olmalıdır. Minber diğerleri omunu atışıp, omunu vuruşup, omunu sövüşüp, havarsız oğrun ya doğursa, şol firqani, şol guruhi, şol adamı vurulmalıdır değil. Minber diğerleri ad-dinu en-nasiha, ad-dinu en-nasiha, ad-dinu en-nasiha. Resulullah cana ettir. Din nihanın Müslüman doğanın kavluk irade etmelidir. Minber nasihat cay. Keplep duranı da şeyle, eştip duranı da şeyle. İnşallah içinden bir esasen bir almalı derslerimiz bilen pek Allah Teala köklediğinin hizmetine de yetirirdi inşallah. Peygamberimiz 60. yaşında bolon vakıa. Haysi vakıa Mekke-i Mükerreme feth bolmağa. İnşallah inniki hefte Mekke-i Mükerreme feth bolacak gurrunu hizmetine de yetirir. Peygamberimiz 60. yaşında Mekke-i Mükerreme feth bolun yılı Mekke-i Mükerreme feth bolmağa, Peygamberimiz ve İslam'ın eline düşmeke bolon vakıa. قال عمرو بن العاص رضي الله عنه: بعث إلي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: خذ عليك ثيابك وسلاحك ثم أتني. Peygamberimiz
sahabalarının yarının birini Amr ibn al-As diyen 45 yaşın döwründe sahabasının üstüne iyi veripdir. Barşol Amr ibn al-As'ı men yanıma getir deyipdir. Geçen hafta mufassal açık geçti. Amr ibn al-As Müslüman bolanda näçe wagt boldy? 4 ay. 4 ay. 4 ay. 4 ay mundan ozal Müslüman bolan Amr ibn al-As'ı men yanıma getir deyipdir Peygamberimiz. Barda şoňa aýt, evin maşyn eşigin kämil geysin, yaraq şaýyn kämil alsın, men ýanyma da gelsin diýipdir. Fa ataytuhu wa huwa sallallahu alayhi wa sallam yatawadda. Fasa'ada fiyya an-nazar thumma ta'ta. Oham Hazreti Amr ibn al-As aýdýa, men Peygamberimiz çağırdy, evin maşym kämil geyip, yaragmy kılıcımı hemme bir jin zatlaryny savaş meydanında almal zatlar alıp Peygamberin mübarek huzuruna geldim. Görsem Peygamberimiz dehret kılıp duranmış diye. Yüzünü yup duranlar, mübarek ayağını yup duranlar her ýagdaýda bolsa. Oham dehret kılıp duqa meni gözläp durup mübarek kellesini etek salıp aýtdy: "Uridu an ab'asaka ala jeýşin feyusallimuka Allahu azza ve celle ve yaghnimaka." Ey Amr ibn al-As, seni bir ulukon koşunun üstüne iyi verecek bolyan seni emir farmanda edip. Seni emir farmanda edip ulukon koşunun üstüne iyi verecek bolyan dipdir. Müslümanlar süýräp öwünden gitmeli, 5 wagt namazlaryny amam bolmaly, näme soraglary bolsa jogap bermeli, ýerde düşmeli, gonmaly, iýmeli, içmeli, yatmaly, turmaly, hemme zat sen oýnama dipdir. Aham, ey Amr ibn al-As dipdir. Müslüman bolanyna 4 ay boldy. İnşallah sen gidersin, basarsyňyz da kafirleri, we sen eliňe kän mal geler. Resulullah şu mal agzapdyr. Kän saňa olja mal geler dipdir. Qultu ya Resulallah ma aslamtu min ajli al-mali. Ya Resulullah, näme maňa mal agzaýan dipdir. Men mallyň şirin musulman bolmadym ki dipdir. Walakinni aslamtu ragbatan fi al-islam wa an akuna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Men ilmi pul şer malym köfeler dip musulman bolmak ki men İslamiyata girdim we sen menen bolaryn, sen sahabaň, sen ýaryn bolaryn dip men musulman boldum dipdir. Peygamberimiz bir kep aýdypdyr, altynyň suwy ile gyzyl altynyň suwy ile ýazyk goýmaly. Peygamberimiz näme diýipdir? Ya Amr, ni'mal malus salih lil mar'is salih. Ey Amr diýipdir, halaljak mal bolsa, kän pul bolsa, arasdaja adamyň eline düşse, gawzatdyr diýipdir. Mana wa bu gurrunlerde. İki kelime kep durşuna manaha. Şehefte men gurruna aýsam, inni kefte daýsam, aňyr kefte saýsam az geler men bu barada gurruna aýsam. Ýöne muhtaserje Hudaý üçin 5 dagyga inşallah ondan käne geçirmäni şu barada size bir ýadigarlyk manasyny aýtyp bereýin. Ey Amr, arasdaja mal bolsa, arasdaja adamyň eline bolsa gawzatdyr diýipdir. Arasdaja mal diýen näme? Arasdaja mal diýen halal mal. Aýallyganyň haky däl, erkek doganyň haky däl, musulman doganyň haky däl. Doppa dogurja mal. Şeriat icade berýän ýolundan ele gelen mal. Allah Taalaň ýol beren ýerinden. Halal ýolundan eline gelse, bular dogry mal diýeli. Hop, dogry mal gawzatdyr. Kimiň eline bolsa, dogry adamyň eline bolsa. Hemme kişi aýtýar, men dogry adam diýe, men gowy adam diýe, men näme ma diýe. Dogry adam, gowy adam bolajak bolsa 3 alamaty bolmaly. Mal eline düşenden soňra dogrydygynyň alamatyny her kimin özüne görsün. Peygamberimiz näme diýdi? Gowy mal bolsa, gowy adamyň eline düşse gawzatdyr diýdi. Hemme kişi aýtýar, men gowy diýdi, hele erkek aýtýar, men gowy adam diýe. Gowy boljak bolsa şoň awwelkisi
Halalcak maliyeli eline şonu israf etmer hiç vakta. İyi viçkisinde dökan saçan etmez. Cay salanna israf etmez. Nagat cay salanna israf kan moliye. Müslüman doğullar. Ne kadar cayda kan israf oluyor. İsraf näme? İsraf haram zat. Allah'ın söymeyen zat. Hudaýyň ijazet bermeýän zat. Kur'an-ı Kerim'de var. İnnehu la yuhibbul musrifin. Men Hudaý israf etýänleri halamaýanlypdyr. Şiftesi goýulmagy ne kadar wagtlar üstüne geçirilip fikirler dökülüp ne kadar israflar oluyor. Bir tovarzady gaýymlyk düşünmişdi. Bir tovarzady arastalyk behtaşdan çürünmüşdikdi. Hemmäňiz bilýänsiňiz. Bizden 10 weter ýetikdirsiňiz. Aslyndan, gapdalyndan, içinden täs sakfyna barýança, o sakfynyň üstüne barýança ne kadar bija milyonlar harç bolýar. Şo harç etmek dogurluğun alamaty dädi. Hak kep, iman kep, din kep hyzmatyna da ýetirip Kıyamatda da soragy ba, ha bolýa jaýa harç edem bolsaň geçilibe diýilmi ýa rahim? Näme harç etdiň? Ýerden kazandyň, şu iki zat soralýar adamdan. Bu gurrun kan heleylen, kan erki adamlaň gulugyna diýilip bermer, iýilse gulag asyp da bermer. Emma bir gün iýilmeli bolýar bu gurrun. Din gurruny dawe. Ahonyň geýimselläň sakkalyň gurruny da rahim. Allah'ın gurruny, Kur'an-ı Kerim'iň gurruny. Allah'ın hukmy baýat ýürümeli zatlardan. Hudaýyň aýdany baýat bolmaly zatlardan. O gurruny men kan girmäýin. Ya öýüň içinde mobullon perdeden ya şoň ýeş oňjy gurruny hemmämiz bilýär, israf akan bolýar jaýlarda. Boynumdan aýyrlar ýaly, kıyamet mesuliyetim bolmar ýaly, öýümizde israf etmäýin. Öýüň bereketini aýyrar. Awadallajak ýanakdyr, öýüň nuruny aýyrar. Öýüň lezzetini aýyrar, öýüň süýjülüni aýyrar. Wah ýürek ýakýan ýerişdaýy. Ine gelin bolmadyk gyýdylar şo direk öýleri terbiýet bolupdyr. Gül ýaly äriwa güne azap beripdi. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek. Näjir arasda adam saba o gözüne görnen akda. Enata bir terbiýet bereýliňde gyýdymda. Kaş bu gurruny şolaň enatasyna da barsaýdy da. Ahonyň kefi diýip gulag asanak, wagt din kef ahim. Dünýä ahir abatlyk kef ahim. Jowanjak oglan wagt men mowsudan çykmaly bolýan. Gözünden ýaş akdyryp öwümde ağlapdy. Ha palanca näme agly? Bizden ne ýaşy kiçi jowan olun. Ahunjan men helim giýjüni eziýet berýär diýsen pulun ýok, sen öýüň bijirekmi? Kargeri ýetýän, zähmet çekýän, elim gözü diýip kökediýär. Aga gözünden ýaş akdyryp Hudaý wallahi aglaýar. Elim eziýet berýär. Sen öýüň bijirek, sen günüň bijirek, men näme deýin diýip aglap bir musulmançylyk nirek barmaly. Bir heýsiýet etçeli barmaly. Kim ýüregini ýakmaly şahatlara? Kim narahat bolmaly şahatlara? Hen Allah diýen adamlar ýerde. Hen eşhedü enne Muhammed Resulullah diýen adamlar ýerde. Hen Allahumme salli ala Muhammedler ýerde. İmanly dogullar. Kim menen gurrun etmeli şahatlary? Kimin ýanyna aýtmaly şu gurrunlary? Bu yine 10 ýyldan näme bolmaly şu gurrunlar? Yine 20 ýyldan näme bolmaly? Kafir dünýäne owdylýandyr, musulman näme hatda barypdyr. Gelin bolany bir ay bolana uly gurruny şoda. Bir gyýdymyza, oglumyza terbiýet bermeli bolar ki nämäni an emaret kardan guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Kabirde ba janydim, jan oğlum kabirde birime tikel deýliň diýmeli. Kabir owadallamak senk bilenmi ýok, haly bilenmi ýok, perde bilenmi ýok, mobil bilenmi ýok, atyr bilenmi ýok, ameli salih bilen. Allah'ın rezaýaty bilen. An emaret kardane guru lahat ney besen gasto beçubu ney lobat. Ey musulman, kime girmeli şu gurrunly? Kime ötmeli şu gurrunly? Kime eser etmeli şu gurrunly? Resulullah jan aýdypdyr, bir tofaryň ýanyna bir tofar adamla şu gurrunly eşitse, bu gurrunly galan gurrunly, kadimi gurrunly diýip asen içine girjek gäle şu gurrunly. Nämes kadimi gurrun? Kabra girin şun bir aýrylan bolsa 1000 ýyl munnadal, 5000 ýyl munnadal aýrylan hemmekşin kabry deppe destem. Nämes zaman parhatdy. Hacı Şan'ın kabristanı bardan görüm. Eýtgan ýanyna kabristany görüm, ya başga kabristanlar görüm, hiç zaman fark etipdirmi?
Türkmen iliň içinde gowyrçylyklar görüň fark etipdirmi zaman bilen? Özümizi ağlap Allah'dan daşaltmaýlyň-da. Haçana rengi oňa muňa güýmenip asen şoň üstüne 10 ýyl 5 ýyl ýakan şaýat ölünçäde ömrüni geçirýär. Beterde narahat etýän ýeriştaý ogul gyýdyna şoňa terbiýet berýär. Oňam gyýdy mydam zindegisinden narahatda. Mydam zanatda men jaýym bijirek, men öýüm bijirek, halkyň öýü bijirek, aýallyganyň öýü bijirek, nämen öýü bijirek şeýtirip gelip berdi. İsraf etmeliler. Bes mal eline düştü. Doğru adam boljak bolsa bihut harc etmeliler. Gerek yerine harc etmeli. Hele eza berse verdin. Men başarmayan nimel bijire yere harc etmeli. Ya adam sayt ýamasa hele aýtmaly. Men başarmayan nimel. Men Hudaýyň ijady bermeýän ýerine israf etjek däl. Gerek ýer bolsa göz üstüne diýmeli. Behdaş, arastalyk, bir näçe merisçilik öwne geçýän bolsa, ya suw geçýär çykýa, o gurrunly juda mesele. Gurrun ýöne bija harçda. İkilenci şerti doğru boljak bolsa, hakyna ýetirmeli, masrafyna ýetirmeli, dine hytmat etmeli, garyba berip durmaly, zekatyny çykaryp durmaly, mektep tabistany bolsun, her ýer bolsun, Allahyň rezaýaty boljak ýere harc etip durmaly. Bir de ikilenci dogrulygyň alamaty. Üçlenci dogrulygyň alamaty harama harc etmeliler. Öňkü israfyň gurruna jaýy halal zat, ýöne bija harc etdiýär. Üçlenci gurrun harama harc etdiýär. Hudaý üçin onda da aýtyp galaýly, o toýlaryny tutýan ýa inni tutjak, bir kepler kulak asmar. Onda da bolsa sen eşitip duň, diýjäň ýaryna kulak asyp duň amal etjek bolup, nagat toýak kan haram harç bolýar. Men talarda tutjak, men palan tüýsli tutjak diýip, nagat milyonlar harç bolýar. Nagat israf bolýar. Ey musulman edme. Ökünersiň. İkiliň ýüzüňe tut ağlarsyň daha, gözüň ýaşy tökünip kan ağlamaly kıyamatda. Adam barmağını dişlep üzjek diýär. Qifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun. Kıyamatda cehenneme gaşyn oğralanyna Hudaý aýtjak saklaň diýjek. Hop saklajaklar adamlary. O taada boýdoşyň elinden tutýardyňyz günäden çyrim. Bu taada näme cehennemden alqalaňak. Sonra şolardan niwe aýtjak Hudaý Taala. Qur'anna haşy. Sure was-Saffat 23-nji para evvelin sefesinde var. 5 daqiqa aýtjak diýdim 10 daqiqa bolup barýar. Bu taada 10 000 gözüne gidip, 10 000 kefine gidip halan jyra harc etýär haramdan çyrim. Ne kadar gelirler ve ağlaya nämäge men talarda tutup bilmedim, haram toy tutup bilmedim, palan toy tutup bilmedim diýip. Sen begen adamyň ijaza bermediğine, sen begen şoň pulun tapmadygyňa. Hay oturup ayet düşenýär ağlap dur gelin. Men şo jerek boýdoşum kyýal toy tutup bilemek diýip. Ey bir musulmançylyk ne hatta gaşyn bar ýa? Bir iman näme hatta gaşyn bar ýa? Ýürek gaşyn sürülip bar ýa. Asen musibat düşenýäli gelin boljak ağlap durda. Men toýum näme diýip palanjyra tutulmaly. Palanjyra diýäni hakykat Hudaýyň qahary, lanety düşjek ýer ha. Haram toy tutup bilemek diýip ağlap men şo jerek tutjak. Ýygynden tawba edernip de dini maskarat diýär. Hazreti Ebu Hanife mezhep başymyz, ey musulmanlar, teberrükan agdaýynda ýoksa bu gurrun faqat gurrun bolup galjak. Bu zatlaň amaly aýrylypdyr inni. Hudaý biziň dadymyza ýetişsin. Hudaý bizi imandan bir aýyrmasyn jahan Hudaý. Hazreti Ebu Hanife oglaň uşagyny öýüne näme harc etýän bolsa her gün edil şojurek sadaka berýärmişdi. Meselen güne öýüne 50 000 çön harc etýän bolsa 50 000 çön sadaka berýärmişdi. Pulu kan adammışdy gowa az harc etse az berýär. Güne öýüne 1000 çön harc etse 1000 çön sadaka. Hele oglaň uşak öz öýüne näçe harc etýän bolsa edil şojurek sadaka de berýärmişdi. Edil şojurek 1000den bir zekatyň bir çykar. O gurrunly galygly. O gurrunlaran agdap bermeli fa teberrükan agdamaly. Oglaň uşagyna näçe harc etse şojurek sadaka berýärmişdi. Ona etjek bolup andiştek, qasamştek de başarmaz. Qasamyz döwler. Agallym bir miqdar dini çykarmaly, agallym haramy harc etmäli. Yo men başarmaýanly. Men haramy harc etip bilmeýänli. Men kıyamet mesuliyetim madi. Ey erkek, ey dost, ey boydoş, ey ayal, ýüzüňe galjak dälli. Mert bol imanynda. Sonra kıyamatta sen menden mollun, men senden mollu diýip Qur'andan näçe ýerde we maňa näme özüň etdiň diýjekler. Hayp ýeke aýsam, inniki heftelerde aýsam az boljak geçip gideýin üstünden. 3 tane alamaty bar, dogry mal, dogry adam.
israf etmer, harama harc etmer, gerek yerine de harc etip durur. Şol adam Peygamberimiz aýdypdyr. Dogry adam, dogry mal eline düşse gönüllü diýipdir. Hudaý bizi gönüllülerden etsin. Geleyliň Resulullah janyň ah mübarek awadan ýaşaýyşyna we ah musulmanlar belkim ders alsynlar. Ey Amr, 300 sahaba bilen Şamyň döwregine gitmelidir. 600-700 kilometr geçirmeli. Amr da bolýa diýipdir. Ograpdyr. Näçe sahaba bilen? 300. وَلَمَّا وَصَلَ إِلَى مَكَانٍ بَلَغَهُ أَنَّ لَهُمْ جُمُوعًا كَثِيرًا. Bir ýaňa barpdyr, mahul golaýlapdyr. Amr şol ertişiň başı farmandasy eşitipdir. Kafirlaryň üýşmeligi kowmy beterken 300 neferiň elinden zat geljek däl. Peygamberimize habar beripdir. Biz ewe gitmesek gowy diýipdir. Sen bize kömek iýber diýipdir. Kulak asyn. Peygamberimize habar gelipdir. Biz az bolýas, kömek iýber diýip. Peygamberimiz de bolýa diýipdir. 200 sahabasyny hemme tekmillep, bulara da Ebu Ubeyde diýen sahabany baş etip iýberipdir. Baş näçe boldy? Baş 2 boldy. Musulmançylygyna ýüregi ýan musulman. Kulak as. Amr ibn al-As beýle 300 sahabaň başı. Bir 200 nefere de Peygamberimiz ir musulman bolan, 20 neferiň içinde ir musulman bolan, 48 ýaşyň döwreginde cennet bilen buşlanan sahaba, şu ummatyň iň amanatly öwde bolan sahabasy Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh sen baş bolýar diýipdir. Ograp bar ýaka Peygamberimiz dur diýipdir. İza qadimta ala sahibika fatatawa ve la tahtalifa. Ey Ebu Ubeyde, seni 200 neferiň baş etip iýberdim diýipdir. Beýle de 300 neferiň başı var diýipdir. Amr ibn As, 2 baş bolluňuz diýipdir. Baraňyzda dawa ihtilaf bolamasyn, 2 guruh, 2 fırqa bolamaň, oňşuň diýipdir. Oňşuň diýipdir. 2 guruh bolamaň, 2 fırqa bolamaň, oňşuň diýipdir. Fatatawa ve la tahtalifa. Näme diýip? Näme diýip oňşuň? Görnüpdi da. Bir don, bir geyim, bir köýnek tikjek bolsaň näme zähmet gerek? Bir zady bejerjek bolsaň, geýer ýalatjak bolsaň zähmet gerekkä? Gerek. Bir kun üstünde kelläňe agartmaly, gözüňe agartmaly. Emma şu dony dargatmak aňsatjak da bir gaýsy bilen aňyryndan mährinden geçämaly. Dargatmak, şaşyrmak, pytratmak, dağıymak aňsatjak. Ey Ebu Ubeyde, ağzı birje bolun, çaşmaň, dağıymaň, pytramaň diýipdir Peygamberimiz. Dağıymak beter aňsat da. Birje kep bilen dargatyp bolýar millet. Ağzı alyp göwerip bolýar. Bir maşin mejerjek bolsaň nagat zähmet gerek? Bir palty bilen 2 zerbe bilen dargatyp bolýar. Nagat dargatmak aňsat? Bir sagadyň içinde kollen dargatyp pytratyp bolýar. Nagat dargatmak aňsat, bejermek kyn. Bir jaý fikretden görüň, içine girýänçäň käde 10 ýyl zähmet çekýärler. 2 güniň içinde dargatyp bolýar bir jaý. Nagat dargatmak aňsat? Nagat bejermek kyn zat? Bu görünüp duran zat ki, bir toy görüň, mal kepleşip, akt edilip, hol toy geçýänçe nagadar zähmetler bolýar. Nagat harçlar bolýar. Emma şolaň hemmen hiç etmek bir kep bilen tamam bolýar. Nagat dargatmak aňsat? Nagat pytratmak aňsat? Nagat dağıymak aňsat? Nagat çaşmak aňsat? Emma bejermek kyn zat. Şu bir hakikat zatda. Agzy birlik kyn zat. Bir kep bilen agzalylyk etip bolýar. Bir kep bilen ýürek-ýürekden tamam dargatışdyryp bolýar. Ey Ebu Ubeyde, baranda agzy bir bolýardyr. Dağynyklyga salmaň diýipdir. Çaşyrmak aňsat da göreýli näme görürler bolýar. 200 sahaba bilen baryp ýetipdir. Ey Sofyjan, ey Ahunjan, ey Mollajan, ey musulman, ey azançy, ey mescide gatnaýan, ey ey lenana, ey ogul gyz, eşit gowjetdi.
Ey kepläp duran, öz ýüreğine ýaz bu gurjunlary. Özüme aýdýan. 200 nefer olup baryp ýetipdir. Näçe nefer bolla? 500 nefer. Näçe farmanda? 2 farmanda. Inni agzalylyk etjek bolsaň ýerken, bahanakan. Wa hana waqtus salati. Arada Abu Ubeyde ay ya'umman nas. Namaz wagty bolupdyr. Hazreti Abu Ubeyde barıp Mekke'de Peygamberimiz awvelin musulmançylyga çağıranda musulman bolan adam. Näçe ýyl? 20 ýyl mundan musulman bolan. Amr ibn As birje 4 ay boldy. Hop Abu Ubeyde imam boljak bolupdyr. Amr ibn As dur dipdir, men imam bolmaly dipdir. Aw gulak asyn. Näme dip? Tekabbürlükden aýtmandyr. Resulullah meni intihab etdi dipdir. Resulullah meni emir etip goýberdi dipdir. İnnema qadimta aleyye medadan ve leysa laka an ta'ummuni ve ana al-amir. Resulullah meni baş etip ýerdi dipdir. Men mesuliyetim ma, men imam bolmaly dipdir. Seni Resulullah kömekçi etip ýerdi dipdir. Hazreti Abu Ubeyde näme dipdir? Litatma'inna ya Amr wallah in asaytani la uti'annaka. Göz üstüne dipdir. Ey Amr dipdir. Geç imam bol dipdir. Sen himen diyenim etme dipdir. Men sen nökerin dipdir. Hyzmatkaryň men sen dipdir. Sen men başym dipdir. Men ograjak bolamda Resulullah maňa tapşyrdy. Şonu hemmemde tapşyrtdyr ki Resulullah jan. Ograjak bolamda tapşyrdy. Baraňda mehabbetli agdy bir bolam çaşamaň diýip aýtdy dipdir. Bimerkan çaşyrmaryn men dipdir. Geçe imam bol dipdir. Berekallah Hazreti Abu Ubeyde. Hey oğlan näme diýäň sen? Men 20 ýyl mundan azal musulman boldum. Diýmändir, agdy bagly. Edebini gör bil adamlaň. Pesperçiligini gör bil adamlaň. Hasutdälligini gör bil adamlaň. Pesperligini gör bil adamlaň. Ondan çym olaň ellerinden din ýaýrapdyr, nur ýaýrapdyr, iman ýaýrapdyr, İslamiýet ýaýrapdyr. Allah'ın nuru şolaň sünnen ýaýrapdyr. Allah'ın nuru şolaň sünnen ýaýrapdyr. Mana we bu gurjunlerde. Mescide gatmay halla. Bir mescid bam ikisi oňşýan bolsun jemaati. Ya imam ya azançy ya gelýärler. Ya oçuk ya o gurrunat ya o salam berýär ya o salam aleykum. Bir mescid bam kam salim bolsun. Ýokdur. Ya erheleyin içinde. Zinana ya men ýeke açyklap bermeliler ki bunu. Görnüpdi ki. Bolýa sen aýdyň dogry. Sen başahym sen aýdynyň bolýa. Halalcak zat bolandan soňra, dogurja gurrun bolandan soňra, ol kiçelmeýär ki adam oň menen tä gelýän şäle Amr imam bolupdyr. Abu Ubeyde şu jamiň içinde Abu Bakr Siddiq dagdy barmyşdyk. Ýedine durup üýýänmişdikler. Gurrun sözi üýýänmişdikler. Resulullah seni tä gelýän çak, öwrülýän çak seni baş etdi, göz üstüne diýänmişdikler. Şu jamiň içinde Abu Bakr Siddiq da barmyşdyk. Yoksa Abu Ubeyde diýen adamlary maňraý diýişler döwükmişdik. Odal bilýänsiňiz. Näme diýip döwüli? Ol Uhud urşunna Resulullah'ın mübarek ýaňagyna demir çümenini bar diýişleri bilen gofaran adam Abu Ubeyde. Iki diýiş ýokmuşdyk. Şonna Resulullah'ın mübarek ýaňagyndan demirler çykaranda diýişleri gaçypdyr. Şol adam "Yo sen geçäge ey Amr" diýipdir. Men ýyzy duraryn diýipdir. لكل أمة أمين وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح Peygamberimiz aýtdyr. Her ummatyň bir gowy adamsy bardyr. Men ummatymyň da gowy ynamly adamsy Abu Ubeydedir diýipdir. Onda da öwe geçmändir. Peygamberimiz maňa şey diýdi diýipdir. Geçäge sen diýipdir. Maksat cemaat bolup musulmançylyk ýürüýmellämi diýipdir. Maksat iman ýürüýmellämi diýipdir. Maksat Hudaýyň radyçylygy diýäm diýipdir. Cemaat bilen namaz okulsa bolýar geçewe diýipdir. Nagat çaşırmak aňsat, emma onu bejermek nagat kyn. Ýanky misalda da. Nagat hanawadan dargatmak aňsat, bir kep bilen dargyya. Nagat gaýym durmak kyn, emma nagat bereketi bar. Nagat bu gurrun süýjüligi bar, nagat lezzeti bar bu gurrunlaň. Nagat dersleri bar bu gurrunlaň. Onu da nämeden çürüm? Zol ihtilaf, zol agzalylyk. İçeriden tut ta mescide barýança takabbürlük bardy. Yo men aýdanyň bolmaly. Ya bahilçilik bar, tarafy ýykmalyň. Erheli bolsun, garaçysy bolsun, sofsy bolsun, mollasy bolsun, ahuny bolsun, dünýäň alyp barşy şeýle bolupdyr. Baýat men aýdanyň bolmaly. Baýat näme bolmaly?
men aydanım değil, Allah'ın aydanı bolmaly. Resulullah'ın aydanı bolmaly. Hemmeti şoň üstünde de. Ya meselen mahbaran başynda oturupdyr, eşitipdir geň zatlary. Ha, muny bildim men. O ham şonu eşitdiye, din gaýgysynda değil ha, musulmançylyk ýüregi ýansyn, musulmançylyk näzir boldy. Şonu gaplap çyk tükänne ya mesjitde ya bir ahunyň ýanyna, şüzüre gurrunma falan aýada, falan hadise, näme, owadan kipleye, nämeden çyryp bir agdalylyk bir zat bilýän nidirjek bolup özü. Özü 5 wagtyny okuyanaka. Farz namazyny okuyanak özü. Bir wagt bir adam bilýän bir kagyzy berdi. İçinde Fahri Razi Bey dedi, Sahih-ül Buhari'de büzüre urrunma. Oğlum ona ettim, bu urrunlar sen bilmeliler, bu urrun näme edim. Onday mahbariden eşittim dedi, bir de bir adam bana şıdaklara et dedi, ahundan sonra deyip ait dedi. Şola adam dağık tanıyan araday namazını okuyanak. Näme bir agdalylyk döretjek bolup, musulmanlar dağınıklığa saljak bolup, musulmanlar dargatjak bolup, ya bir okuyup gelipdir, ya mahbaran başynda oturupdyr, bir geňdäk zat eşitipdir ya öwrenipdir. Din, musulmançylyk ýüregen ýanda ýok. Bir samsyga adamla bilen jedilleşenne ya ahun mollaň üstüne baryp fakyrlanyp men bilýän sen bilmeýän diýenne ya adamlara özüne baktyrjak bolup şoňa iftihar bilýärdi. Peýgamberimiz de aýdypdyr, dine ýüregen ýanmaly diýipdir. Musulmançylygy ewal kitjek bolmaly, näinki firgaňy ewal kitjek bolmaly. Näinki öz bir zatdan bir ýerden bir zat öwrenipdirsiň ya eşitipdirsiň, ha şonu aýsam men ahuny kepletmerin, ahuny putlatmarin men falan men nip mesjitde, jemaatda, tükanyň agdynda. Mescid mihrabda eken haram zat iş. Peýgamberimiz näme diýipdir? Awjetden kulak asyn. Ala sallallahu aleyhi ve sellem. Ahli sünnetin 6 tane sahih hadis kitabı var. Şoň İbn Mace diýen sahihinde var. Sahih hadis Peýgamberimiz aýdypdyr. Göreýil näme diýipdir Peýgamberimiz? Men talabal ilme liyubahi bihil ulama'a ve yumari bihis sufaha'a أو ليصرف وجوه الناس إليه فهو في النار حديث صحيح رواه ابن ماجه Peygamberimiz aýdypdyr. Bir adam ilm öwrense, bir ýerden öwrenipdir, bir ýaňa gidipdir, ya mahbara ya her ýagdaýda bolsun. Maksady näme? Liyubahi bihil ulama'a. Ahu mollan üstüne fakyrlanjak bolýar. Siz bilýän nädirsiňiz, men bilýändir naşdatlar diýjek bolýar. Şol adam ve yumari bihi sufaha samsyk bikar zat men iş ýok adamla bilen jedilleşik bolup ilm öwrenýär ya mahbara kulak asýar. Aw liyasrifa wujuhan nas ilayhi ya adamları özüne baktırjak bolýar. O bir de bir zat bilýän o diýdirjek bolýar. Peýgamberimiz aýdypdyr, şin niýetlen haýsy bir bolsa fa huwa fin-nar şol adam jehanneme girmeli bolar diýipdir. Sahih hadis Peýgamberimiz aýdýar kefi. Ahun men ýuwaş ýerine aýt Rasulullah'ın kefi. Sahih İbn Mace'de var. Eğer cüz be hak miravet caddeet der ateş neşanent seccadeet Hazreti Sa'di aydiye. Eğer cüz be hak miravet caddeet der ateş neşanent seccadeet niyetin Hudaý bolmandan soňra namazlyň menen biletin cehennem oklarla diýipdir. Başga hyýal edama diýipdir. Eğer cüz be hak miravet caddeet der ateş feşanent seccadeet ey keplep duran ahuncan niyetin salim bolsun ödüme aýdýan ha. Fakat Allah Taala'nın rezaýaty bolsun. Fakat din gaýgysy bolsun. Musulmançylyk bolsun. İman we İslamiýet ýürümek niýetde bolsun. Eger cüz bi hak mirabat caddeet der ateş nişanen seccadet. Niyetin Hudaýyň razyçylygy bolmany, yol palanynyň putnatmadım, palanynyň kepletmedim, ine men sabit etip bereýin, ýör bile gitjek bolsaň, ya tükänne, ya bir şizirek tefsirlen gafsynyň agdyna, ya bir 3 milekle bolo goýsalar saljak bolsaň, ol adam jehenneme girmeli bolar diýipdir. Rasulullah'ın aýdan sözi. Hazreti Sa'di de şu hadisten ine bir däne beýt etip bejeripdir. Namazlyň menen bile cehennem oklarla diýipdir. Hyýal etme diýipdir. İslamiyet, musulmançylyk, ittihat, agdy berilip, musulman dogulmap gowy ýol bilen gitmelidir. Ak ýol bilen gitmelidir. Firqa gaýgadyp, ya bir zady gaýgadyp, ya meselen men aýdanym bolmaly, men ustadymy aýdany bolmaly, men eşdenim bolmaly. Ýol, mahbaraň akylynda oturan beter çuňyr bilýär bir zat kimdigdi beldaňyrdak oturanda näme diýipdi, agdalylyk döresip durmaly. Hi musulmançylyga ýüregen ýan adam edermiş zady. Hi Allah'ın razyçylygyny söýjek diýip, jany bilen iman gaýgatýan adam edermiş zady. Hiç etmez. Hiç etmez musulmançylyk gaýgatýan adam. Görünüp duran zat gibi. Hayf wagt al,
men yine bir gurrun qysgaçyk geçirjek, yoksa iki Sofi'nin arası, iki Molla'nın arası, hatta Ebu Hanife bilen başka evliyaların arasında, ya erheleyin arasında, ya mescidin arasında, iki cemaatin arasında, ya tayfa olup onuşmayanların arasında, yeke misal bilen açıklap hizmetine yetirerdim. İnşallah Allah Teala başka bir fırsatda köklese, açık hizmetine de yetiren, belkim hivolman Türkmen de gollamı da açık ak yol açık bolor yani inşallah. Qysgaçyk geçireyin inşallah. Yine 6-7 daqiqa wagtym var. Ey Abu Ubayda, baranda agdy birlik bol, çaşma diýipdir. Barıpdyr, bolýa diýipdir. Imam boljak bolupdyr, Amr ibn As men geçip, sen geçten geç ağa diýipdir. Sen geçten geç diýipdir. Namaz okypdyrlar, ağda çykalypdyr düşmanlaryň üstüne barmaga. Amr inni 500 neferin farmandasy boldy. İnden meylek giyce yürüymeli, günnüyde istirahat etmelidir. Berekallah. İnden meylek giyce yürüymelidir. Nämeden çürüyüm? Günnüyde yürüysek düşman bizi görür, bizim ağızlığımız bilir. Bir daha bizce 500 nefer deyiptir. Ola da 10.000, 100.000, 200.000 gelip näme olacak elimizden deyiptir. Günnüyde bukunar deyiptir, giyce yol yürüyor deyiptir. Berekallah. Adam dine hizmet edeyin neti her yoldan hizmet etip bilyen ha. Men işim ma, men tukanım ma, men işim palan tüyüslü, men bazı ses bolam dönem edecek, men koynum ma, men yerim ma, hem biz bahane olyan ha bidatda. Günah etjekdi olsa adama yol kenir, sowap etjekdi olsa yol ken. Görüp giyjen garankylygyndan näme hayırlanyp dulu. Giyjen garankylygyndan yol yürüyip dulu İslam ýaýratjak bolup. Giyjen garankylygyndan haram işten çürüm, günah işten çürüm, akşam gözdeşip berenne ba. Giyjen garankylygyndan Allah Taala'nın huzuruny ferişte ýanyp bolup durur, gözdeşip duranlar da ba. Giyjen garanklygyny gözdeşip du günah iş etmeden çürüm. Bir adam giyjen garanklygyny gözdeşip du giyje hem mekşatika Allah Taala'nın huzuruny dureyin ferişte ýanyp bolup diýip. Onqada geçip bar ya, onqada geçip bar ya. Men kän durmaýynna. Ewa süýşdirler. Giyje üşüýipdirler, sowuk bolupdyr. Bir ýeri qontdyrlar giyje. Ot ýakjak bolupdyrlar. Amr ibn al-As 500 neferin başı. Ot ýakmana ejadaňyz ýok diýipdir hiç gaýsy. Üşüýäs diýipdirler, gerekli adamyz bar diýipdirler. Beter qaharlanypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam meni wellet diýipdir. Hiç gaýsyňyz ejadaňyz ýok, ot ýakma diýipdir. Ot yakarsanız deyipdir. Ha dağlan defelen üstünden düşmanını gözläp duranlar deyipdir. Bizim ağda çıktığımız biler deyipdir. Bir çoyuncak, kızgın gerek, nahar gerek deyip hemmemiz dargar helak bolar deyipdir. Bizim daşımız qavap çık öldürarlar deyipdir. Odun golöýünden marmarsınız hiç gaýsyňyz, yakmana dejadaňyz ýok deyipdir. Soňra Medine gelenlerine Resulullah aýtypdyrlar. Ol ot yaktırmadı bize deyipdirler. Amr ibn al-As yankı delilini aytıptır. Fa'aqarrahu'n nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz aytıptır, qawyş etipsin, oňorpsun deyipdir. Qawyş etipsin deyipdir. Dogry diýäň da deyipdir. Ot yakjak diýip yakan bolsaň, ola da gören bolsa, dofulan bolsa naňat. Hile hem batyrlykdyr ýerine ony başarmaga kişi gerekdir diýe maktan bolýar. Hile hem batyrlykdyr ýerine ony başarmaga kişi gerekdir. Ýene öwrak süýşipdirler. Ahir düşmanın üstüne battırlar. Düşman kaçıptır, bile kavalaptır. Düşman kaçıptır, bile kavalaptır. Hazreti Amr ibn al-As bir koşunun başı farmandesi durun deyiptir. İnde meyle kavalamana ejadaňyz ýok deyiptir. Gideyli barayli yıkayıl deyiptir. Helak eder, öldürür kafirleri. Zatlaryny alyp gaýdar, olja eder, Resulullah'ny begendirer. Gitmäne ejadaňyz ýok deyiptir. Resulullah aleyhissalatu vesselam'a aýdypdyrlar soňra Amr ibn al-As bizi üstülerini iyi vermedi. Rahat helak etip bilýät diýipdirler. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anh aýdypdyr. Ya Resulullah korktum diýipdir. Aňyrda biri qawap, aňryk çekip näçe müň nefer gözdeşdiğim qadyp ihtiýat etdim diýipdir. Bizi giň meýdany eltip, aňyrrak çekip 100.000 nefer daşymyzy alyp qawap, 500.000 öldürär qaýp korktum diýipdir. Peygamberimiz qawyş etipsiň, uğratmandyrsın diýipdir. Oňortdyrsın, saklapdyrsın diýipdir. Hizmet etmeyenler mi işi benimle? Bunlar nadire zahmetler çekipdirler. Bunlar soğukları geçirttirler. Giyceleri geçirttirler. Aç susuzlukları geçirttirler. Yine şol bir jewullyk sefere gidende çay, su, maşinin içinde yoldaşlyk bilen oňuşmak kyn. Şol horlyk kynçylygyň içinde de agdy birlik bilen saklak gaýtýaly. Bulan gursaklaryny ak nur näme? Bulan gursaklaryny ak Allah muhabbeti näme? Bulan gursaklarına ki Hudaýyň ışkyny hem, diniň ışkyny hem.
Hazreti Mevlana'nın birci beytini okuyayım tamam edeyim. Akıbet türraft khahi natamam karhayet ebtero nane tuham. Ey Müslüman diptir. Bir gün seni gidersin ha diptir. Haçan çörüğün tamdıra koyan vaktında çörüğün pişmeke canın çıkar ha diptir. Doğruca vururun da. Haysi bir adam cahit çıkanını dünyeden geçti. Haysi bir adam ben maksadım yetti minni. Hudaya men amada diye ne acel geldi üstüne. Haysi bir adam öyüne yeten ne acel geldi. Haysi bir adam men hemme adam tekmil ollin men amada diyen adam gitti. Akıbet to raft khahi na tamam karhayet ebtero nane tuham. Çörüğün hamir yoğurundan sonra çörüğün pişmeke dünyeden geçersin diptir. Onun için bir din kaygısını et. Ahiret kaygını et. Kabr kaygını et. Kıyamet kaygını et. Koy Müslümançık yürüyüp dursun. Sen sebep olursun inniki neslin içinde Allah diyecek adamlara. Ol gülyancak çağa çıkla Subhaneka okuymadan çüreyim. Dehret öğrenmeden çüreyim. Allahu Ekber öğrenmeden çüreyim. Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam tanıymadan çüreyim. Ve bil ahira Allah'ın nuru yayramaya azıcık sebep olacak bolmalı bolar ahir. İnhe 3 tane olaqan mavzu bolly. Deslapsi mal vurrungi. Arasta adam, arasta yana harc eder. Israf etmer. Doğruca gerek yerini berer, haram yere harc etmez. Men başarmarın hele diyer. Men başarmarın eğer diyer. Men başarmarın dost boydoş deyip mert battırır. Kilenci vurrun ağzı birlikte olmaz. Mehabbette olmaz. Bu vurrun ha falan yaytyamin falandan çimat yok. Hatta gal özümüzden çürüyüm. Başka bir ihtilaf kurun ağıttem. Her kim la ilahe illa Muhammed Resulullah Müslüman doğum diyor. Bitti kalma alet görmeli. Bitti ciddilimint görmeli. Narahatin mam, oğdan mam. Var kafirlere döktü. Kafirli Müslümanları kırıp be. Şolardan şimdi fikrin harap eden aktı. Gelip öyle ahun muallağından şimdi fikrin harap etken. Din aygat yanı diyor. Var kafirli velen mi oldu? Müslümana ağzalık etmeliler deyip elinden tutacak ayet. Yine düşünmedi mi? Anrak istin. Düşündürecek de olup verme. Öz imanına kaim ol. Allah Teala kalpleriniz, öylüğünüz, yüzü gözlüğünüz nuru imanından dolasın inşallah. Huday izzetini de arttırsın. Var diyeceğin yarını 10 yarımda Resulullah'ın yaşayışını eşecek deyip durmalı. Mutmain ol. Üstünüz ferişteden ne oludur? Nurdan ne oludur? Bilyen ve bilmeyen yerlerinizde münglerçe bereket üstünüze yağıyandır inşallah. Bir alhamd çıkılı valla Suriye Falak ve Nas hoş okuyun. İnşallah iyilun vatanımıza ötellere de hemmesine dua eder inşallah. Okuyuverin. Euzu billahi mineşşeytan. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Molla Ahmetcan düğünçten ilahi amin. Dua Ahmetcan ilahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimleri vadiptirler ilahi amin. İçeride dışarıda hemmelerine dua ediyor. Huday ağzı birlikten ayırmasın. Başka yurtlarda qıran-cıran azıcık zadın üstüne Müslümanlar. Huday bizim yurdumuz sözüratlardan emin etsin can Huday. Huday parahatsızlık emniyetten ayırmasın. Huday ağzı birlikten ayırmasın. Din hücrelerimiz yürüyüp dursun. Mescid medreselerimiz yürüyüp dursun can Huday. Amin ya ilahel alemin. Peygamberlerin hürmetine, evliyaların hürmetine, şehitlerin kanının hürmetine. Amin can Huday. Feriştelerin hürmetine bir rahmetke ya erhamer rahimin. Huday izzetini de arttırın. Yoldaşlarınızın elinden tutavur.